31. mayda İstanbul'da yeni bir denan vatandaşımız aradan çıktı. Bu merhum olan vatandaş Gülnara Gurbanova 1971. ýylyň yanvar aýynyň 10-nda Mary vilayatynda dowlan. Türkmenistanda ýaşan döwürlerini şahsy sebäpleri bilen ýoldaşyndan aýrylyşyp, maskarasyny eklemek üçin Türkiýe döwletine işlemäge gelendigi aýdylýar. Gülnara Gurbanova Türkiýede işleýän wagtlary rak keseline duçar bolup bir näçe gezek hastahana düşýär we iň soňky gezek İstanbul Bakırköy'de ýerleşýän hastahanalaryň birine agyr ýagdaýda aradan çykýar. Merhum Gülnara Gurbanova 31. maýda İstanbul'da ýerleşýän Kilos mezarlygyna jaýlanýan.